Hayırlı irte, kadirli dostlarım, kadirli patpisçiklerim, günleriniz matur olsun. Meni vatkansız iken Erik Abdurrahmanov özü görünmey jırlarıma kelip çıga dep bilen eýtem, özüm de efirge çygaýmaly. Bir 10 ýyllar elek bizden Atkazangan Anatoliýny bizden legendabız Fidan Gaparovga bik motor bir çyrymny bula gitken edim. Ulan bik uşatyp, yaratyp algan edi. No şota çıgarmady, jyrlaý turgandyr indi ulan sahnada. No bula ýazdyrmady, çıgarmady. Şonu indi 2-3 gün oýlap berem, özüm jyrlap kursatymaly diýip. Mine rahim etiniz bugün sizge şuşo jyrymny jyrlap kursatirge boldum. Gaýplemäňiz ýaramy? Bir sırlamasam. Waşak magymyr diýip atalar. Erik Abdurrahmanow kiýi ham sizlere. Rahim etiniz. Durmuş dağınlarımda yazmış dili, seslerime çallar sipkende, uylanıp da süyünüp de kuyanığım gözlerine zitkende. Zitmeşlerge korab bildirsek de yürek yügürümüze biteli. Jırlanmagan eli bizim jırlar, tik başıkmağınlar ütmeli. Zitmeşlerge korab bildirsek de yürek yügürümüze biteli. Jırlanmagan eli bizim jırlar, tik başıkmağınlar ütmeli. Her mizgilning maturlygyn tüýüp, qanatlanyp ýaşaýbirebiz. Ýaşaýanyň tatyp jyrly, ömür küzlerine kirebiz. Jitmeşlerge korab bildirsek de yürek yügürümüze biteli. Jırlanmagan eli bizim jırlar, tik aşıkmağınlar ütmeli. Jitmeşlerge korab bildirsek de yürek yügürümüze biteli. Jırlanmagan eli bizim jırlar, tik aşıkmağınlar ütmeli. Iske alıp uzgan mizgillerini, yaşaklarını sağınıp yaşaybiz. Yaşlık uzmay iken yüreklerde, yaktı yaşı nerede yaşnaybiz. Jitmeşlerge korab bildirsek de yürek yügürümüze biteli. Jırlanmagan eli bizim jırlar, tik aşıkmağınlar ütmeli. Jitmeşlerge korab bildirsek de yürek yügürümüze biteli. Jırlanmagan eli bizim jırlar, tik aşıkmağınlar ütmeli. Zur rahmat dostlarım. Kitirip çıkardık buna bu jırny. Günleriniz matur olsun. Isenlik, sağlık, oýla baxytly. Bütün bulgan baxytny sizge tileýim. Rahmat sizge ihtibaryňyz üçin. Artsinklaryňyzy kommentariýlarga ýazyňyz. Sag bolyňyz.